Salam, meniň adym Maýa. Men reproduktiw saglyk boýunça hünärmen. Ýatgynyň rak keseli barada aýdymyzda bul howply täze döreme bolup, esasan ýatgynyň aşaky bölegini döreýän kesel bolup durýar. Ýatgynyň boýunçygynyň rak keseli esasy geçiş döreme faktory bul VPC, ýagny adamyň papilloma wirusy bolup durýar. Adamyň papilloma wirusynyň geçiş ýa-da ýokuşyş ýollarynyň esasynyň biri jynsyň gatnaşyklary arkaly. Adamyň papilloma wirusy ýatgynyň boýunçygynyň rak keselini döremeginiň esasy sebäplerinden biri bolup durýar. Bu wirusyň köýden gowra görnüşleri bolup, onuň käbirleri bul onkologik howply täze döremeginiň emele gelmeginiň sebäpkäri bolup bilýär. Ýatgynyň boýunçygynyň rak keseliniň erki stadiýalaryna alamat bolmagyny biler, alamatsyz geçýär köpünçe. Ýöne egerde siz inniki alamatlar özüňizi ýüze çykaraňyzda hökman ukmany ýüz tutmalydyr. Bul alamatlar aý başyny gutaryndan soň gan akma bolmagy ýa-da gan görünse, ondan başga egerde janthanada isli wyjrenýeler gelýän bolsa, ondan başga garnyňyzyň aşaky bölegine ýa-da çanaklyk döwregine egerde agyry bar bolsa, onda şol alamatlar sizde eger bolsa hökman lukmana ýüz tutmaly. Bul howply rak keseliniň öňüne alyş çäreleri, ýagny VPC-ýe garşy vaksinasiýa bolup durýar. 2016-njy ýyldan bäri Türkmenistanda hemme 9 ýaşyndaky gyzlara hemde oglanlara VPC-ýe garşy vaksina edilýär. Egerde siz bu vaksinany almadyk bolsaňyz ýa-da şol döwür siz 9 ýaşdan uly bolan bolsaňyz, häzir hem bu vaksinany jynsyk gatnaşyklary başlamadan ozal alyp bolýar. Ýatgy boýunçygynyň rak keseliniň öňleniş çärelerinden ýene-de biri bul wagtyndan barlardan geçmekdir. Ähli 29-55 ýaş aralygyny aýallar öz degişli saglyk öýlerine muk barlardan geçip biler. Egerde siz bul barlardan geçip bolsaňyz, goşmaça maglumatlar üçin öz maşgullyk manyňyza ýüz tutup bilersiňiz.